Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşy Baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Şuň paýtatymyzda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen ýurdumyza sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow arasynda gepleşikler geçirildi. Yurdumda sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow hormatly prezidenti bilen duşmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köşkler toplamyna geldi. Bu ýerde Tatarstan Respublikasynyň prezidentini hormatly prezidentimiz mehirli garşylady. Atyrly däbe göre ýadygarlyk surata düşenlerden soňra döwlet başdanlarynyň iki çäk gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň başdanyny mehmansyör türkmen topragyna görýänligine şadlygyny aýdyp, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda ýola goýulan döwletary gatnaşyklarynyň çäklerini üstünlikli ösdürilýän türkmen tatar hyzmatdaşlygynyň netijelik häýeti edigini kanagatlanma bilen bellädi. Döwlet başdanlarynyň belleşýäli ýurdumyzy Tatarstan Respublikasy bilen öýdary bähbetli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini, şeýle hem türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni we ruhy umumlygyna esaslanan dostluk gatnaşyklar baglanşdyrýar. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň başdanyna öz adyndan we Türkmenistanyň ähli halkynyň adyndan Kazan şäheriniň 175-nji gimnaziýasynda bolup geçen we köp sanly adam pidalaryna hemde hilakçylyga sebäp bolan paçygaly wakadarly çuňur gynanjylyk we medet berji sözlerini aýtdy. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti mehirli kabul edilenligi hemde iki tarap bilen hyzmatdaşlyk meselelerini hemişe üns berýän üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize medet berji sözleri we şu agyr pursatda bildiren duýgudaşlyk üçin hoşallyk bildirdi. Tatarstanyň başdany hormatly prezidentimize Kakasy Mälikuli Berdimuhammedowyň aradan çykmagy deräkli ýene däwrgedek çuňur gynanjylyk bildirdi we ähli Tatarstanlylaryň adyndan medet berji sözlerini beýan etdi. Döwlet başdanymyza duýgudaşlyk we medet berji sözler üçin prezident Rustam Minnihanowa minnetdarlyk bildirip, türkmen tatar gatnaşyklarynyň ýyl-ýyldan täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, dürli derejedäki duşuklaryň ýerigderli geçirilýänyni aýtdy. Hormatly prezidentimiz bugünkü duşuň iki tarap bilen gatnaşyklary we umuman hoşnýetli goňşulykly türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde puturandyrmaga ýardam berjekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina we Russiýanyň hökümet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna bolan tapary makaly birin gollagy üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başdanymyz Tatarstanyň başdanyny türkmen wekiliýetiniň tapary makalyna bildiren mehmansyörligi hemde onuň resmi wekiliýetiniň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet ýylygyna gowşanlygy üçin tüý sürekden minnetdarlyk sözlerini bildirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz Russiýaly alimlaryň koronavirus ýokunjyna garşy vaksinany işläp taýýarlandygy hemde onuň Türkmenistana iýerlenigi üçin öz minnetdarlygyny beýan etdi. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun prezidentleriniň ýerigderli tagallasy netijesinde ösdürilýän türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň çäklerini Türkmenistan bilen Tatarstanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösüşiň täze derejesine çykýanlygyny kanagatlanma bilen bellädi we bu gatnaşyklaryň iki ýurdun halklarynyň awadançylygynyň bähbetine mundan meýlekde ösdüriljekdigini anan bildirdi. Şeýle hem belent mertebeli mehman pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimiz we ähli türkmen halkyny şu ýyl bellenýän Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramy bilen gutlady. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Aşgabada 1,5 ýyl mundan azal gelenligini, şu döwürde şäherde eýem bir näçe özgertmeleriň bolanlygyny, täze binalar toplamynyň kemale gelenligini belledi. Şunun bilen baglykda belent mertebeli mehman türkmen lideriniň ýol başlygyna ýetiren sepgitler bilen ähli türkmen halkyny tüý sürekden gutlady. Prezident Rustam Minnihanow çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimize we tutuş türkmen halkyna mundan meýlekde uly üstünlikler arzuw etdi. Birek bergen anşmak hemde işin ýagdaýda geçen duşuň dowamyna ýakyn we uzak geljegi nazarlayan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň esasy gollary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Odal gadamdan alaşyklar durumça geçirmek meseleleri, köp ýyllyk hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen ösdürmek, ykdysady gomda ansan perur ugurda netijeli gatnaşyklary çoňlaşdyrmak boýunça bar bolan mümkinçilikler ara alınıp maslahatlaşyldy. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Hormatly prezidentimiz prezident Rustam Minnihanow we onuň ýolbaşçylygyna wekiliýetiň agdalaryny Aşgabatda görýänine şadlygyny ýene bir ýola belläp, şu gedekki taparan halklarymyzyň arasyndaky öýdary gatnaşyklaryň oňyn häzeti eýdigini we iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin puhta binýadyň bardygyny tasdiklaýanyny aýtdy.
Milli liderimizden Ayratin kanagatlanma bilen belleşi ali. Häzirki döwürde türkmen tatar hyzmatdaşlygy özü üçin has ýokary derejesine çykdy. Biziň netijeli gatnaşyklarymyz Russiýa Federatsiýasy bilen sewda ykdysady we medeni insan-perwer ogurlardaky gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti iýidigine şaýatlyk edýär. Munyň özü ýokary derejede özara saparlaryň iýilikleri alçylýanyny aňladýar diýip döwlet başçyları aýtdy. Ýakynda Ewraziýa hökümetleri geňeşiniň mejlisine gatnaşmak maksady bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowyň ýol başlygynda Türkmenistanyň hökümet wekiliýeti Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş taparyna boldy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli häzirki döwürde türkmen tatar gatnaşyklary Russiýa bilen ýola goýulan döwletara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrы bolup durýar we gatnaşyklaryň üstüne ýetirýär hemde baýlaşdyrýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz Kamaz açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýurdumyzda alyp barýan işini aýratyn beledi. Ýurdumyz tarapyndan şu neçeni ykdysadyetimiziň dürli pugdaklaryna ulanmak üçin özüni gowy tarapdan görkezen we meşhur kysymly awtoloklaryň üren köp tanlysy tatyn alyndy. Mundan başga da Aşgabatda Kamazyň okuw hyzmat merkezi üstünlikli hereket edýär. Türkmenistan geljekde bir kärhananyň diňe bir awtoloklaryny eýdem beýleki ýürütme maksatly tehnikalaryndan tatyn almagy gözüňde tutýar. Bular barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz türkmen tarapynyň köpýürlik hyzmatdaşlygyna garalyp ekologiýa howpsuzlygynyň ýokary taraplaryna gabat gelýän Kamaz kysymly elektrobuslary tatyn almak meselelerine garamagy taýýardygyny ma'lum etdi. Kazanyň Dikçor zawody bilen netijeli gatnaşyklar ýola goýuldy. Geçen ayda şu kärhanada öndürilen häzirki zaman lukmançyk enjamlaryny üpsünedilen ansat Dikçor getirildi. Hormatly prezidentimiz bu gurrumy dowam edip, gäme guruluş gulgan boýunça gatnaşyklaryň iýilikleri ösürilýänini aýtdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň deňiz flotyny Zelenodolskiýanyň gäme guruluş zawodyna öndürilen 2 tane ýokary tezlikli ýolagçy gämeleri gelip goýuşdy. Ýurdumyzda Tatarstanyň hyzmatdaşlaryň özara gatnaşyklary mundan meýlekde çoňlaşdyrmak boýunça tekliplerine garamaga taýýardyr. Döwlet başçylarynyň belleşýäli dünýäniň iri uglewadoros serişlerini öndürjüleriniň biri bolan Türkmenistan energetik bolgamyna giň halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagyna uly gyzyklanma bildirýär. Neftin we gazyň çykaryşyny artdyrmak, önümleriň kilini gowlandyrmak, energiýa serişleriniň dünýä bazarlaryna uradylýan mukdaryny köpertmek we ony köpügürli taty ösürmek ýurdumyzyň energetika täýadatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarymyz Tatneft hemde Ker Holding kompaniýalary bilen Türkmenneft we Türkmengaz döwlet konsernläriniň arasyna nefti çykarmak, gaýtadan işlemek, energetika deskalaryny gurmak hemde döwre barplaşdyrmak ulgamlaryna gatnaşyklaryň üstünlikli ösürilýänini aýtdy. Türkmenistan bar bolan mümkinçilikleri dogry herekete geçirmek üçin burda gatnaşyklary mundan meýlekde giňiltmäge gyzyklanma bildirýär. Döwlet başçylarymyz Tatarstanyň hyzmatdaşlary Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplamyna, uluglamyna we beýleki pugdaklaryna amala aşyrýan iri düzümleýin taslamalary durmuşa geçirmäge çagyrdy. Sewda ykdysady gatnaşyklary ösürmek barada aýdylanna bolsa, bu wagtda ykdysady, alym-tehnik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça türkmen tatar iş toparyna möhüm orun degişdiler. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň soňky ýyllarda tany tehnologiýalary işläp taýýarlamak hemde ornaşdyrmak babatda oňun tejribe toplanyny belläp, paýtagtymyň Demirgazyk kunjagynda döwlet ähmiýetli möhüm taslamalaryň biri bolan Aşgabat City taslamasynyň guruluşyna önsüjekdi. Bu ýerde ýakyn wagtda idara iş binalary, hyzmatlar ulgamna degişik kärhanlary, ýaşaýyş jaýlary we beýleki durmuş maksatly binalary bolan şäher kemale geler. Şunun bilen baglanykda Türkmenistan guruluşyk we täze toplamy öňdewarjy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrmak babatda Tatarstanyň oňun tejribesini ulanmaga gyzyklanma bildirýär. Döwlet başçylarymyz iki taraplaryň hyzmatdaşlykda möhüm orun eýleýän insan-perwer gatnaşyklary ösürmek barada aýdyp, biziň halklarymyzy köp asyrlyk taryhy gatnaşyklaryň, diliň ýakynlygynyň, medeniýetleriň, diýip desurlaryň, milli gymmatlyklaryň amawmylygynyň baglanyşdyrýanyny bellädi. Häzir bu gatnaşyklary ösürmäge we baýlaşdyrmaga iki taraplaryň gyzyklanmalary beýan edilýär. Alam we bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak gatnaşyklaryň esasy gurularynyň biridir. Tatarstan Respublikasynyň ýöňdewarjy ýokary okuw mekdeplerine türkmen talipleriniň köp sanlysy bilim alýar. Ýurdumyzda mundan meýlekde bu ýurdaky netijeli hyzmatdaşlygy ösürmäge taýýardyr. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Tatarstanyň uniwersitetleriniň hemde institutlarynyň arasynda güni alim bilim gatnaşyklaryny ýola goýmagyň mümkinçiliklerini öwrenmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Soňky ýyllarda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýokary dereje we netijeli häsiýete edigine ýokary baha berýän ýurdumyz Tatarstan Respublikasyny ygtybarly hemde geljegi bolan hyzmatdaş hökümine karar edip, işin gatnaşyklary giň ugurlar boýunça ösürmäge taýýardyr.
Hormat prezidentimiz şeýle gatnaşyklaryň iki taraplyň uzak möhletliğin bähwetleri, döwletara Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň strategiýasyna gawat gelýänini belläp, prezident Rustam Minnihanow we onuň ýol başlygynaky wekiliýetiň agdalaryna hemde Tatarstanyň dogonluk halkyna iň gowy arzularyny aýtdy. Hormat prezidentimiz de Aşgabatda gelip görmäge çakylygy we iki taraplyň gatnaşyklaryň berkidilmegine hemde ösdürmegine ýerigleri üns berýän üçin hoşallyk bildirip, Tatarstanyň başlygyny pursatdan peýdalanyp döwlet başlygyndy we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk bayram bilen ýene-de bir ýola gutlady. Bellenşäli Türkmenistan Tatarstan Respublikasy üçin strategik hyzmatdaş bolup durýar. Diýip bolan gatnaşyklar iki taraplyň wekiliyetleri alşmak arkaly işeňleşdirilýär. Şeýlelikde netijeli gepleşikler geçirilýär. Hyzmatdaşlygyň bar bolan mümkinçiliklerini iş ýüzüne durmuşa geçirmegi esasy ugur edilýän bilelikdäki iş toparlarynyň mejlisleri netijeli häsiýete eýe bolýar. Şeýlekem Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Aşgabatda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň wekilhanasynyň Kazan şäherine bolsa Türkmenistanyň baş konsullugynyň hereket edýänini belledi. Türkmen lideriniň gollap bermegine Türkmenistanyna Tatarstanyň iri kompaniýalary işleýär we iki taraplyň işgur gatnaşyklary ösdirilýär. Şeýlekem iki ýurduň wekiliýetleriniň gatnaşmagyna ýeňişden düzünde geçirilen gepleşikleriň başyna Tatarstanyň wekiliýetiniň agdalary çykyş edip, iki ýurduň arasyndaky töwda gatnaşyklarynyň aýratynda ýödara harit bolanşygynyň artýanyny bellediler. Şonlukda ýödara alşylýan haritlaryň möçürlerini we görnüşlerini artdyrmak üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Töwda ykdysady urlarda tenagat puwdoklaryna, o tenagat toplamyna we beýlik urlarda gatnaşyklary ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Tatarstanyň başlygyny alim bilim we medeniýet urlary boýunça diýip bolan gatnaşyklary mundan meýlekde giňiltmeň wajypdygyny aýtdy. Bu ýurda ýödara gatnaşyklary boýunça oňyn tejribe toplandy. Bugünkü duşugyň türkmen tatar dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek işinde mühim ädime öwüljekdigine anan bildirip, prezident Rustam Minnihanow hormat prezidentimizi Russiýa Federasiýasyna boljak taparynyň çäklaryny Tatarstan Respublikasyna gelip görmäge çagyrdy. Netijeli we işiň üçin duşuň başyna ähli urlar boýunça hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek bilen baglanyşykly bar bolan mümkinçilikler ara alınıp maslahatlaşyldy. Soňra Tatarstanyň we Türkmenistanyň müftileri öten geçenler ýatlap aýat dua kıldylar. Hemde Allah Tagaladan iki ýurduň halklaryna bagtyarlyk we rawaçlyk dile getdiler. Ya Erhamur Rahimin, Ya Erhamur Rahimin, Ya Erhamur Rahimin. Senin ridalygyň üçin kılgan aýatlarynda nindi bolgan hata, kimçiliklerimiz bolsa gafur et. Hem senin kin rahmetlerin bilen kabul et. İn awwal şu dünýäge rahmet üçin jiberilgen şeýkli Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhlaryna ýereşler. Atabys Adam aleyhisselam, onabys Hawa radallahu anhadan alyp, bugünkü günkü hatla barşa kilip gitken peýgamberler, awliýalar, zahidler, gabitler, izgileriniň ruhlaryna hem şu dünýäde imanly bolup ýaşagan, imanly bolup gitken gaziz ebi babaýlarymyzyň, äçe-eýlerimizin, bir tugan kız tuganlarymyzyň ruhlaryna ýereşler. Haslapda ey Rabbim, birde Muhammed oğlu Melik oğlunun ruhuna ýereşler. Onların ruhları şad et, kabirleri Kur'an, iman nurları bilen toplandır. İzgelikleri bolsa kabul et, günahları bolsa gafu et. Hasil bolgan ejer savaplarımızı onlarga da ruhi rizik etip ýereşler. Ya Erhamur Rahimin, üzlerimizge iman, denlerimizge selametlik, yurtlarımızga tinçlik, vatanlarımızga tinçlik, hem gumumun ýüzüne tinçlik, eminlik nasip ya Rabbana ya Rabbil alamin. Hem de ey Rabbim, şu dünýäde ýaşagan wagtymyzda belki seni unutgan wagtlarymız bolsa da sen bizni unutma. Yangınlardan, zilzelelerden, sulardan, hem biz bilmegen bela kazalardan, havf hatarlardan bizi sakla. Hem de ey Rabbim, soňky suguşlarymyzda, ahirki sözlerimizden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diýip aýtyp senden gelip garşyna köşerge nasip eyle Rabbana ya Rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar bi rahmetike ya erhamur rahimin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ey Allah'ım, Türkmen nesilden nesile geçip gelen, özbaşly milli däwlet sulundan, hem de halkyny dini ýoluna eýrip, öten geçiren ayet ve dualaryny ýatlap, olan ruhlaryny şad eden, hormat hazar kadamyz, Qurban berdi Muhammedow. Jany sag, başydyk, ömrü uzak, ýurda asuda halk parahat bolup, özüň hemişe görünmez, beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, iýlik tähzat baran işlerinde rowaj edýär.
hormatly Hacı Arkadamy hem de Russiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanowyň gatnaşmaklaryny okulan aýatlar, tatymy saklar baş etdik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ansam ilmi yurdumuz vatanymyz üçin şerän janyny pida eden şehitlerdir, gerçeklerin, älerin, pirlerin, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmetiň her Türkmen mukaddes ozondan umidar bolanlaryň hususan Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherindäki 170-nji mektepde bolan Hazy Aliýady wefat bolanlar hem de Hacı Arkadamyň kyblaty ödün manily ömürni merdany halkymyza we şöhrat watanyna hyzmat edip rahmet aýylan mukaddes Ramazan aýynda Allah Taala rahmetine gowşan ýetiler ýaşmyz berdi Muhammed oğlu näl Qur'an ruhlaryny başyna edik goýup olar ýatan ýerler ýaty zaýlar cennet we ruhlar şad bolup imanlarda hemra bolsun. Ey Allah ata watanyň merdana hem de wefat oğlu näl Qur'an ýyna gal ähli ol gyýlarna asyk şowklaryň tawr kanat iki dünýä awray artgat bereket nesip edip olarynda görjek günlerini gowul gyldy. Ey Allah ähli döwletlerle dostluk, doganlyk, azylyk, parasylyk nasmak ýollar Türkmenistan döwletini bütün dünýä tanadan hormatly Hacı Arkadamy aýrytyn uly sarp goýup dostluk Tatar halkynyň adyndan doýdoşlyk bildirip aýat bermäge bilen Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnikhanowyň bu edýän saparlaryň hormatyna, okulan aýat dualaryň hormatyna asyrlar dowam edip gelen Türkmen Tatar dostlugyny gatnaşygyny hasy berkimli meselelep ilmi zatyda ýurt parahat bolup ýyllaryň bereketli sakyň irtamy döwlet bolup Hacı Arkadamy hemişe beren baş amman bolup ýurt tahlak bary aran işlerde rewaj bolsun. Rabbena ighfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tawaffana ma'al abrar. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Ya qadi al-hajat ve ya mujib ad-da'awat istajib du'ana ya ikramul ikramin ve ya erhamur rahimin. Amin. Ya rabbal alamin. Soňra hormatly prezidentimiz we Russiya Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti bilelikde paýtagtymyzyň halkary howa menziline geldiler. Howa menziline hormatly prezidentimiz we belent mertebeli mehman Kazanyň Dikçor zawodyna öndürilen hem-de Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrligi üçin niýetlenilen Mi-17 bir W kysymly Dikçoryň häsiýetli aýratynlyklary bilen tanışdylar. Lukmanlaryň ygtyýaryna gelip gowşan Mi-17 bir W dikçorlary özüniň häsiýetli aýratynlyklary we häzirki zaman urduş enjamlary bilen üpsün edilmek arkaly ilata gaýry bolmasyz lukmançylyk kömegini bermek, helakçylyk çekenleri, niýataglary, şol sanyna agyr hassalary getirmek maksady bilen ulanmaga niýetlenenler. Türkmenistan bilen Kazanyň Dikçor zawodynyň arasynda hyzmatdaşlyk 2008-nji ýyldan beri alınıp barlýar. Şu döwürde ýurdumyz bir näçe dikçorlar satyn aldy. Hyzgysana Kazanski vertolyotny zawod paýdary jemgyýeti bilen Türkmen Howa ýolları agentliginiň arasynda ýola goýulan güni gatnaşyklaryň çäklaryny Mi-17 bir W dikçorlary we lukmançylyk maksatly ansat dikçorlary Türkmenistana getirildi. Hormatly prezidentimiz iki ýurduň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň köpügürli esasda üýtürilýändigine kanagatlanma bildirip, Türkmen Tatar dost doganlyk gatnaşyklarynyň nişany hökümini prezident Rustam Minnikhanowa ak dost atly Türkmen alawaýyny sowgat berdi. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti öýdörşi sowgat üçin tüý süreklerini hoşalyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz we belent mertebeli mehman mehirli hoşlaşyp Tatarstan Respublikasynyň prezidenti paýtagtymyzdan ugrady. Ýurdumyza gelip gowşan häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylan Mi-17 bir W kysymly täze tiz kömek dikçory milli dep desurlarymyz esasynda garşylanyp halkymyza uzak ýyllaryň dowamyna hyzmat etmegi arzu edildi. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň Cumhurbaşkanı prezidentiniň taýsir tagallalary bilen Russiya Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyny öndürilen Mi-17 kysymly tiz lukmançylyk kömegi dikçory ýurdumyza gelip gowşdy. Hormatly prezidentimiň sowgat beren bu Mi-17 kysymly tiz lukmançylyk kömegi dikçory adatdan daşary ýagdaýlarda nätaglary ýokary hili we netijeli lukmançylyk we zerur bolan ýagdaýlarda ýürütüleşdirilen gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini öz wagtynda bermäge, ilatynyň saglygyny gorap saklamaga hem-de onuň dowamlygyny uzatmaga ýardam berer. Ýokary tizlikli dünýä ülgülerine laýyk gelýän häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpçün edilip ähli zerur bolan amatlyklar döredilen bu dikçor gysy wagtyň içinde uzak aralygy 2 reanimatsion, 2 agyr we 4 orta agyr näýe alyp barmak üçin niýetlenendir. Dikçoryň lukmançylyk bölüminde dürli görnüşli 4 sany demmer
ıqçam elektrokardiyograf ve monitorli defibrillator enjami, ergin uyumak üçün infuzamatlar, emel demirş enjami, avtomatik tarli enjamları qurnulan. Şeyle hem doktor derman terestelerini soğutucu ve ilacı bokslar, ikinci lukmançılık kömön vermek için niyetlenen dürlü kutular, glukometre, puls oksimetre, termometre, köpürlü şinalar, dürlü görünüşlü buralar, ağır niyetler için niyetlenen dürlü görünüşlü enjamlar ve beyleki tarpeci teresteler bilen üpçün edilen. Bu doktor uçan xastaxana adı bilen belli olup, onun salonunda ähli zerur bolan qayra koyulması, lukmançılık ve reanimasiya çareleri geçirmek için mümkünçülükler hem bardır. İlatmıda qayra koyulması, lukmançılık hizmetleri bilen üpçün etmek boyunca dörüt beren şertlerine ve mümkünçülüklerine ähli tavroruş işgärlerinin adından hormatly prezidentimize tükönüksüz alkışlar aýdýar. Hormatly prezidentimiň jan sag ömrüde il ýurt bäxtli işleri hemiçe rowaj alsyn. Enwurtu hormatly prezidentimiň garaşy hemişelik bir taraf Türkmenistanyň halkyna ýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Merhban halkym, edil watandaşlar, size ýokary ruh hörentlik bilen giňden hememe dawraly bilen ýa-ni şanly sene. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen tüýsürek tonutlayan. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna we ajaýyp bayramçylygynyň şanyna geçiriljek dawralan merhban halkymyzy beýik işlere galkyndarjakdygyna berkinanýan. Muqaddes garaşdyrmydan baky taraplamydan bagtyarlamydan hemem rowaşlymydan sarsmaz hukuk büniýady bolan konstitusiýamyz bu ýytonjymyda öwrlene türkmen halysynyň göýleri, parahatçylygyň nyşany bolan zeytun ballajyklary, agdybirligimde hemem jewetlimde alamatlanýan 5 ýyllar, hemem ýarmay şekilleniren ýaşaýşy dawranýan ýaşy renkli döwlet baýdagymyz biziň milli gymmatlygymyzdyr. Şoňa görä beýik özgörtmeleň hemem ösüşleň ýollaryndan öňe barýan, parahatçylyk, söýjülük, hoşniyetli goňuşçylyk ýollaryny öňe sürýän bir tarap watanymyzda, konstitusiýamyzda hemem döwlet baýdagymyzda watan söýjülük duýgusyny, dürüjlük hujuny, zähmet joşgyny belende götürýän mukaddeslikler hökmüne aýratyn sarpa goýýas. Bizi jemgyýetimizden hemem döwletimizden iň ýokary gymmatly hökmüne ikrar edilen adamlaryň hukuklaryny hemem azatlyklarynyň goragyny kepellendirýän esasy kanunymyzdan insan perwer kadalaryna esasanyp, şeýle ýaşyl tuğumyzdan aslynda merhban halkymyzdan iň ýokary halkary ölçeglerine laýyk gelýän şertlerde bagtyar hemem abadan durmuşda ýaşamagynyň, garaşsyz watanymyzdan güllä ösmeginiň, dünýäniň ösen ýurtlarynyň birini öwrülmeginiň hatirasyna giň girimli maksatnamalamyzy, durmuş ykdysady, jemgyýetçilik syýasy özgörtmelerini üstünlikle amal aşyrýar. Ösýän ykdysadyetli, kämil syýasy ulgamly, demokratik hemem adalatly jemgyýet gurýar. Jemgyýetimizden döwletimiziň ösüş tapgaryna, döwrüň talaplaryna görä bize konstitusiýamyzy ýygydarly kämilleşdirýär. Ösüşlerimize buýsanyp, ýaşyl baýdamyzy belentden buýsançly parladýar. Edil watandaşlar, ýurdumyzda konstitusiýon özgörtmeleň durmuşa geçirilmegi, garaşsyz watanymyzdan mundan belägem güllä ösmegine, hemem halkymyzdan abadançylygynyň gazanylmagyna gönükdirlendir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň 2 palataly ulgamynyň döredilmegi bilen garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimizden durmuşynda täze tapgyr başlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2010-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyna, hemem giň girimli özgörtmelerimize laýyklykda Aşgabat şäherine, hemem ýurdumyzyň sebitlerine halkary ölçeglere laýyk gelýän, şeýle ýokary önürjülükli, täze önümçilik desgalaryny, iri senat toplumlaryny, hemem ulug logistika düzümlerini döredýär. Garaşy diýarmydan ykdysadyýetynyň biniýatlyk pudoklaryny, hemem täze toplumlaryny tehnologiýa taýdan döwrwaplaşdyrmak, hemde bäsleşlige ukypylygyny üpçün etmek üçin sanly ulgamy ösdürýär. Döwlet adam şeýle şygarmyzdan oralyp merhman halkymyzdan durmuş taýdan goragyny ýygydarly berkidýär. Hemem ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowlandyrýar.
Berqarar döwletimizden hemem merwan halkymyzdan awadançylygyna şeýle milli bähwitlemede gönükdirilen toplumdaýyn özgörtmemden çäklaryny, almyň we tehnologiýanyň öňde barjy gadananlaryny, iň gowy dünýä tejribelerini urnaşdyrmak arkaly döwrebap şäherleri, şäherçileri we owalary, häzirki zaman bilim hemem saglyk goruş idaralaryny, mehmanhanalardyr, iri senagat toplumlaryny, ýokary tezlikli avtomobil ýollaryny, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirişini kurmakta nusxoluk işleri amal aşırıyaz. Bu işleri demokratik ememe dünýäwi üretmeden gülläp düşün, bagtyar durmuşun, dürüjlükli zähmetin gaýnap joşýan mekany, insan arzularynyň hasyl bolýan ýurdy hökmüni dünýädäki awraýny hasam belende oturýar. Merwan halkym, dünýä birleşik tarapyndan ikrar edilen hemem konstitusiýamyzda hemişelik berkidilen oňyň bir taraplamydan esaty kadalaryndan hemem maksatlaryna uralmak bilen parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetli goňuşçuluk ýürelerini öňe sürýän garaşda döwlet hökmüni ýedi watanmydan halkara awraýny ýygydarly ýokulanýar. Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, garaşly döwletleriň arkalaşygy, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Goşuşmalyk hereketi, Islam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýly halkara guramalary dünýä döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklamada ýygydarly berkidýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 73-nji mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly baradaky kararnamanyň kabul edilmegi, parahatçylygyň we dostlugyň berkarar bolmagy ugrundaky tagalalamady bütün dünýä äşgärdi. Gelecekde biziň beýik maksatlarymyz ösüne demokratik hukuk we dünýäwi döwletimizden berkarar watanymyzyň dünýä üçindäki eýleýän ornuny hemme taraplaýyn putulandyrmakdan ibarat bolar. Merwan halkym, eri watandaşlar, size Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň günmäsletli ýene-de bir gedek tüýsürekden otlaýan. Size berkşan saglyk, awadan we bagtyar durmuş. Eri watanymyzyň mundan belägem gülläp ösmek ugruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Milli durmada Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gülmäsletli köp sanly gutluq hatlar gelip goşy. Hatlarda hemem telegramalarda garaşdyry beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň muqaddas garaşdyrmady, medemede jewistigi berend insan pergöre ýörelgöre, parahatçylyk söýjüligi, hemem dörejiligi üýtgöwsüz ıgrarlygyny alamatlandyrýan ýa-da Hatlary iwerenleri milli durmada şanly bayramçylyk bilen mährli otlaýarlar. Hemem berkjan saglyk, uzak ömür, mährwan watanymyzyň mundan belägem hemme taraplaryny gülläp ösmeginiň, hemem türkmen halkynyň awadançylygynyň bähwidini alyp barýan köp uğru işinden täze üstünlikleri ardy edýärler. Hormatly prezident we Gurbanuly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Bogtady. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň adyndan Babay Futady. Döwlet başçymyzy Gurbanuly Berdimuhammedow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýadow, Gylyjew, Mehmedow, Meredow, Müşrikow, Uradgeliýew, Ügezow tüýsürekden gutlawlaryny iberdiler. Milli durmada ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň günmäsletli Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri mäherli otuldylar. Döwlet başçymyzy Ahar vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy vilayatynyň häkimi Nazarmuradow, Lebap vilayatynyň häkimi Amangeliýew, Mara vilayatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew mäherli otulmaklaryny iberdiler. Hormatly prezident we ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary şanly bayram münasibetli tüýsürekden gutladylar. Hormatly prezident we Gurbanuly Berdimuhammedow Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeşler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Arar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mawtumladynaky ýaşar urmasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň orunmasary, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäş şaglary himayet bermek boýunça Hayır Sahawat Gadnasynyň ýerine ýetirýän direktory, Parahatçylyk Gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy hemem beýlekler gutluq hatlaryny iberdiler.
Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýylla münasibetli Ak şäherimi Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başçymyzyň Ak şäherimi Aşgabat adly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarasy Türkmenistanyň Sowda toplumy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Sowda toplumynyň geçiren tanışdyrjy dawrasyna gatnaşanlar Aşgabatyň 140 ýyllygynyň öň ýanyna Türkmenistanyra şeýle ajaýyp kitaby peşkeş beren üçin milli liderimizde tüý sürekden hoşaýlyk bildirip, mundan meýlekde döwletçilik üstünliklerini ardy etdiler. Çykyşlarda täze eseriň hormatly prezidentimiň odal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyranlygy bu ýysan bilen belenli hemde şu münasibetli Mehriban akadamynyň adyna gutluk sözler aýdyldy. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny çeperçilik taýdan bedelçi çapgany işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetirmegi oň täsirini has artdyrýar. Davrada çykyş edenler bu kitapda döwlet başçymyzyň watanymyza, paýtatymyza, mehriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilendigini aýratyny gatdylar. Milli liderimizin kitabyň başynda akyllar şaýahylarymyz Magtymly Pragynyň şygyr setirlerine ýüzlenmegi, nusgalyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda Agardyglar Amaraşy atly 2-nji bölüminde milli liderimiz Agardyglar Ak şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky önämini beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgül şäherimiziň üýtgeşik gözelligini açyp görkezýän suratlar, döwletçilik duýgulary bilen saýlanmanyp, paýtatymyzyň taryhyny, şu günni we geljegini beýan edýär. Täze kitapda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paýtatymyzy ösdürmekde galanylan üstünlikler hakynda jekmejek gurrun berliýär. Kitap okan okuji her iki zamanyň gurulşy, inženerçilik işleri, hyzmatlary ulgam wagtda täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň jany misallar. Ak şäher Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtatymynyň şanyny 140 ýyllyk münasibetli milli liderimiziň halkymyza ajaýyp peşkeşidir diýilip aýratyn belenildi. Tanışdyrjy dawrasynyň ahyryny gatnaşyjylar Mehriban akadamynyň adyna bir agızdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyrjy dawrasy Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna da geçirilip, ol ýokary ukyrantligi betdendi. Şun ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramagynyň merkezinde garaşda da hemişelik beýtarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet paýdagy, döwletlilik, kanunçylyk we adalatlyk ady bilen alma malumat geçirildi. Şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllygy ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet paýdagynyň güni münasibetli hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda amala aşyrylýan taryhy özgertmelere wagt etmek hemme tejribe aşmak maksat bilen geçirilýän bu çäräni Türkmenistanyň Milli Geňeşi, Daşary işleri, Bilim ministrlikleri, ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik guramalary bilerek dogrady. Maslahatyň işine Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalary, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlary, Demokratik partiýanyň iri jemgyýetçilik guramalarynyň dürli pudoklaryň köpçüliklerini habar beriş serişdeleriniň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleri hemde köp sanly ýaşlar gatnaşdylar. Şeýlekem bonuň dowamyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet paýdagy, garaşdy Türkmenistanyň depkini ösüşini öpçün etmegiň esasy urlary, Türkmenistanyň iki palataly parlament ulgamynyň emele gelmegi we demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet dolandyrmagyň täze tapgyry, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň parahatçylyk söýçülükli syýasy başlangyçlarynyň taryhy syýasy ähmiýeti ýaly urlar boýunça çykyşlar boldy. Maslahatda çykyş edenler türkmen halkynyň taryhy taýdan berkarar bolan demokratik gymmatlyklaryny nazar almak bilen türkmen döwletiniň hukuky esaslaryny pogtalandyrmak, bu orada döwlet başçymyzyň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giňmeçerli işler barada habar berdiler. Ýurdumyzda Türkmenistanyň esasy kanunynyň berkarar bolmagy, döwlet paýdagynyň berente atuda parlamagy, milli liderimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän asylly işleň özünde diýe. Bu bolsa parahatçylygyň, awadançylygyň we raýat-raýdaşlygynyň berkarar bolmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Şu nukta nazardan kuralan maslahatda çykyş edenler, döwletimiziň milli gymmatlyklarynyň hasan belent derejeleri çykmagy uğruna döredilýän mümkinçiliklerden, şertlerden netijeli peýdalanyp, bu işleň dünýä nusgalyk bolmagy, ulan halkara derejesinde ikrar edilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryna gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Maslahatyň ahyryna garaşsa hemişelik beýtarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet paýdagy, döwletlilik, kanunçylyk we adalatlylyk ady bilen geçirilen ilmamaly maslahata gatnaşyjylaryň ählisiniň adyndan hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi.
Sonra bu ilma malumatlar öz işini bölümlerde dowam etdi. Arkada prezidentimizin ýygydarly taýlaty netijesinde döwlet häkimetiniň kanun çykarjy idarasynyň hil taýdan täze iki palataly ulgama geçirilmegi, milli parlamentiň işiniň döwrewat derejede ösdirilmeginiň möhüm şertini emele getirgenligi bellenildi. Bu bolsa Türkmenistanyň konstitusiýasyna aýratyn möhüm orny ýetigen. Şugun Aşgabat şäheriniň 140 ýylla münasibetli Türkmenistanyň bilim ministriniň hemme Matumrad Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bilelik dogramagyny Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşkünde Aşgabat Guinness Rekordlar kitabyna atly dawaraly maslahat geçirildi. Dawaraly maslahatda ýokary mektepleriniň professor bolanlary çykyş edip, ular Aşgabatyň 1881-nji ýylda itaatlandyrylyp, häzirki wagtda özüniň guruluşyk binagerlik gaýretynlikleri bilen tapawutlanýanyny, Gahrman arkadagymyzyň öňden görçülükli tiýasat itaatynda paýtagtymyzyň öz gözelligi bilen sevitde we dünýäde öz münasip ornuny tapanyny, berhär döwletimiziň bagtyarlyk dogruny Gahrman arkadagymyz tarapyndan şäher guruluşyk maksatnamasynyň giň yerimde ýola goýulyp, şäherimizi ösdürmekde saatlaşykly guruluşyk meýdançalarynyň emele gelenigini, ularda gurulýan desgalan halkymyzyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýokarlandyrmagy niýetlenip, dürli maksatly gurulan binalarda ähli amatlyklyň gözüňde tutulanyny noktadylar. Ak mermeri beslenen Aşgabat şäherimiz dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ýokary baha münasipdir. Bu bolsa şäherimiziň bir neçe binalarynyň Guinness Rekordlar kitabyna girilmeginem anyk görünýär diýip maslahata gatnaşyjylar bellädiler. Dawaraly maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar şan şöhraty dünýä döwülgen garaşdy watanymyzy ötüşüň täze belentliklerine tarap alyp baryp, bilim we ilim ulgamyny özgörtmeleri bilen giň dünýä garaýşly, ilimli, bilimli nesli kemale getirmekde. Durmuşa geçirgen tutumlu işler üçün arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Aziya Futbol Konfederasyasynyn kubu urnaky oýunlaryň Novotaq tapyryna ýerleşmede Novotaq üstünlüğini gazandylar. Mälim oş ýaly degişli topardaky oýunlary Täjikistanda hem Kyrgyzstanda geçirilýär. Avrali Kubok urnaky ýarşyň Novotaq tapyryna ýurdumyzyň Türkmen Aratnaşyk agentliginiň altynasy Kyrgyzstanyň alay topary bilen duşdy. Täjikistanda bolan duşuň ilkinji minutlaryndan futbolçylarymyz garşyraş toparyň derwezine ýeti hüjümler geçirdiler. Ýylleşlerimiziň hüjümleri netijeli boldy. Eýem oýunyň birinji ýarmyna Aratnaşyklaryň futbolçylary öňe taýlandylar. Bu ýagdaý futbolçylarymyzyň ýeňiş gazanmaklaryna bolan ynamyny artdyrdy. İyiliğine geçirilen gollar altın asırın artıkmaçlığını görkezdi. Gyzykly hende çekeleşli oýunyň birinji ýarmyna 4-1 hasap alındy. Duşuň ikinji ýarmy 7 häsiýeti bilen tapawutlandy. Oýunyň ikinji ýarmyna jankörler 4 goluň şaýady boldylar. Ýylleşlerimiziň 11 metrlik jerime urgudan geçiren topy duşuň soňky nokodyny goýdy. Gyzykly duşuk 5-4 hasabyna Türkmen Aratnaşyk agentliginiň altyn asır toparynyň ýeňşi bilen tamamlandy. Aratnaşyklarynyň futbolçylary indiki duşuny 20-nji maýda Özbekistanyň Nasaf topary bilen geçirer. Kyrgyzstanaky oýunyny ahal futbol toparmaz Bişkegiň Dardowy bilen duşdy. Örän çekeleşikli oýunyna ýylleşlerimiz öňe saýlanmak başardylar. Dardowyň futbolçylarynyň ýeti hüjümleri netije bermedi. Taraplaryň ýeňiş gazanmak ornaky gyzykly oýuny jan koýarlaryň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Çekeleşlik häsiýeti bilen tapawutlanan duşukda 2-0 hasap alındy. Ahalyň futbolçylary ýeňişini baýram etdiler. Ýylleşlerimiziň bu üstünlügi ýaşyň inlik tapgyryna oýnamaga hok berýär. Hormatly alymlar, Ünwersitet ýurdumyň Ulaýtagyna we paýtagtyň Aşgabatda 17-nji maýda saat 20-den 18-nji maýda saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat urlugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýamat howal günnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijetine 19-24 gradus gündüzine 33-38 gradus. Kenar ýaky taraplaryna 29-34 gradus maýly bolar. Ahar ulaýatyna az kemburt howal demirad günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijetine 16-21 gradus maýly gündüzine 32-37 gradus asy bolar.
Mari vilayetinde açık hava vurup Demiraltyk Gulmatadan teleskopda 6-11 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijetine 13-18 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Liverpool vilayetinde az burt hawa vurup Demiraltyk Gulmatadan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijetine 13-18 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşa vilayetinde az burt hawa vurup Demiraltyk Gulmatadan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijetine 15-20 gradus gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda az burt hawa vurup Demiraltyk Gulmatadan teleskopda 8-10 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijetine 18-20 gradus gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda şu may aýynyň 18-inde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň hadadan 6 oturum artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, pasala uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzümleri berip berjä etseňiz de ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan boturukmaýan, ähli wagtlarda ösüresine, ähli üçin ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolyň edilýär.